Ahir soňy, hemmelerin UFC 322-de köp garaşan, ýylyň söwüşi diýilip atlandyrylan tutuluşynyň ýeňijisi, ýarym orta agramyň çempiony belli boldy. 16-njy noýabrda ýer bilen geçirilen Islam Makhachev bilen Jack Magdalenanyň arasyndaky duşuk 50-44 hasabyna emelleriň biragyndan gollamak bilen Islam Makhachewiň peýdasyny tamamlandy. Aýag sünneti wöşmegiň ustady, ýeňilmedek Jack Magdalena, Islam Makhachev'e garşy känmirdik topda wöşmek başartmady. 5 round dowam eden wöşüň 14 minuty parterda geçdi. Garşydaşyna hiç hili mümkinçilik bermedik Dağıstanly wöşü ýarym orta agramyň guşagyna eýe boldy. Jack Magdalena bolsa bu ugurdaky çempionluk tituluny elden gidirdi. Ýergelende bellesek Islam Makhachev 2 agramda çempion bolmagy başaran ilkinji Russiýaly wöşüdür.